Lewawın merkezi Türkmenabad şäherinde polisiýa Nowruz bayramyna gabat gurunalan bir kanun horoz urusunu dargatdy. Bu wakanyň jikme-jiklerini öwrenen habarçymyz bu çärleriň etasan totalizator, ýagny humar oýnamak üçin geçirilýändigini anyklady. Sol bir wagtda bu uruslar käbir adamlarda haýwany edilen sütem hükmünde nägilelik döredýär. Habarçymyzyň söhbetçileriniň howpsuzlygy nukdaý nazaryndan käbir tewit we adam atlaryny taýyklaşdyrmaýar. 21 martda Türkmenabadyň gün ortasyndaky etrapçylaryň ýerine horoz urusy gurunaldy. Beýle uruslar onsuzam gurrun edilýän sebäpde aýyň dowamyny bir näçe gezek geçirilýärdi. Ýöne bayramçylyk günleri bize goýulýan puluň möçberi has ýokary bolan üçin Nowruza gabatlap ýürüýte uly çäre planlaşdyryldy. Diýip habarçymyz bu wakalara saýat bolan ýaşaýjylaryň biri bilen geçiren söhbetdeşliginden soň gurrun berdi. Ol adaty günler geçirilen uruslarda horozyň ýeňsini çaklap, humarçylaryň 10-15 manat aralygynda özara bize puluny goýýandyklaryny, bayramçylyk günlerinde bolsa munyň ençime etse ýokurlanýandygyny aýtdy. Urusda ýürüýte ýetişdirilen tohum horozlary biri-birini çokup dırnaklary bilen garşydasynyň bedenindäki ýelekleri goparýarlar. Tutlusuk horozlaryň biriniň ýa garşydasyndan gaçmagyndan soň ýa-da alan şiketlerinden soň ýerinden galyp bilmeýän ýagdaýa geleninden soň tamamlanýar. Sişenme uny geçmeli urus üçin howlu jaýlaryň birine ýürüýte meýdança taýýarladylar. Horozlaryň uruşmaly ýerine çäge düşerip, onuň daş töweregine demir haýat hem aýlanypdyr. Tomaşaçylar şonuň töweregine jemlenip 20 manat möçberini giriş tölegini hem tölediler. Diýip habarçymyz gurrun berdi. İlkinji horozlaryň ýaňy urusmaga goýberilen pursady çäräniň gurnaýjylarynyň biriniň mobil telefonuny polisiýanyň reýde çykandygy barada jan geldi. Bu çäre 100den gowrak tomaşaçy jemlenipdi. Jangdan soňra her kim howsalada sevti terk etdi. Elbetde giriş tölegini tölänler gaty nägile boldy. Käbirleriniň pulunyň ýerine berilmegini sorap, horoz urusyny gurnaýjylary jan edenini bilýärin. Diýip habarçymyz belledi. Türkmenistanda uzak wagtdan bäri näretmi ýagdaýda geçirilýän horoz uruslaryny düzgünleşdirýän kanun namanyň bardygy ýa ýokdugy aýdym däl. Ýöne administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksde haýwanlara rekimsiz garalmagy boýunça çäre gözüňünde tutulan. Oňa laýyklykda haýwanlara rekimsiz garalmagy eger bu haýwanlaryň ölmegini, mezburi soýulmagyny ýa-da agyr siket almagyna getirse, şonuň ýalyda haýwanlaryň horlanylmagyna sebäp bolsa, onda ýa duýdurys berilýär, ýa-da binýatlyk mukdaryň 0,5 bölegini çelini möçberde jerime salynýar. Sol bir wagtda käbirler üçin daşyndan gyzykly bolup görünýän horoz uruslary ýaşaýjylaryň ençimesinde haýwana edilýän sütem hükmünde gahar gazap döredýär. Görnüşinden ýurdun gündogor tebitinde häkimetler haýwanlaryň bir kanun gurnalýan uruslaryna garşy çärlerini güýçlendirdiler. Azatlyk mundan öň habarçylaryň aglaba totalizator maksatly geçirilýän bir kanun it uruslary baradaky maglumatlaryndan soň polisiýanyň bulary dargadyp başlandygy barada habar beripdi. Türkmenistanyň kanunçylygyna görä itleriň tutuluşklary diňe tohum itleriniň arasynda we diňe synagy maksatly şeýle-de ygtyýarlandyrylan idara tarapyndan tasdiklanylan düzgünlere laýyklykda geçirilmeli. Türkmen hökümeti haýwanlaryň bir kanun gurnalýan uruslary we olara garşy görülen çärler barada maglumat bermeýärler. Sol bir wagtda häkimetler ýurtda itleriň we pisikleriň köpçüliklen tutulmagy we wagsylarça ýok edilmegi barada hem aça-çal mesele gozgaman gelýärler.